Şapın alına boyarlı muka. Sağ oyunlarına bağlanan yürek bugün tutar tezin dinlep oyunlu muka. Kuşların hüdüsü güymepti vaqtım, enemzanın hüdüsü ulsudu bağtım. Şeybğin at edip hödürlen tuğdun hödür şeyle teyse oğullu muka. Ayak pişti oynadan takırcak yerler misli balık kimin yüzdüren zarlar. Söýüýüniň monjugun ýaýradan sarlar eýýän bu baglardan kowully muka. Akmaýan süýdüne ýugurlan alkym duýmanlaryň duýdurmanjyk alypdyr erkin. Öň erkinnim inni däl men erkin söýwe baş egmejek dowully muka. Toýma dowam edýär mehriban adamlar omat kakam teklif edýär dud bilen fad bilen ýa bilen alladyň menden aýdym bilen dowam edeli. Do diýenden hem dilberiň fady bolýar däm şu. Diýlen diýjäň mehmanlar.
çok diysem, ay tut çok diysem yüzün soğuyup. Ne bilen, kıy dilen, duğ dilen, uğ dilen, anladın mı?